Doganlarym bar meniň doganlarym bar Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar Toýumda ýasymda ýagşy ýaman günde Meni bagtly edýän doganlarym bar Doganlarym bar meniň doganlarym bar Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar Toýumda ýasymda ýagşy ýaman günde Meni bagtly edýän doganlarym bar. Köp köp sag boluň tans oýnan mähribanlar. Tans oýnanlar köp köp sag boluň. Baş rollarda Parahat dostumyza kakylyp çalýan saz gurallarda minnetdarlyk bildirýäs. Toýuň hasam şowhunly geçmegine goşant goşýar Parahat dostumyza minnetdar. Hormatly adamlar Kadyrberdi bilen Aknuryň durmuş toýlary dowam edip dur. Toýumyzyň her bir pursady, her bir minudy, her bir sekundy welaýatymyzda tanymal Pena wideo studiýasy tarapyndan ýadygärlik ýazga geçirilýär. Aradan ençe ýyllar geçenden soňam şu pursatlar edil bolup duran ýaly bolup tomaşa etmäge bizde ajaýyp mümkinçilikler bar. Şonuň üçinem näme şu günki toýda döredilen mümkinçiliklerden peýdalanyp bizem näme gutlaglar bilen toý dabaramyzy dowam edýäs owadan arzuwlar bilen. Häzir toýumyzy gutlamak üçin Kadyrberdi dostumyzyň daýylaryny, daýzalaryny, ýegenlerdir çykanlaryny aramyza çagyrýas mümkin bolsa ähli daýy-daýzalar, ýegenleri, çykanlary jemlenşip gelseňiz gutlasaňyz hoşal bolardyk. Siziň arzuwlaryňyz bilen, siziň mähirli gutlaglaryňyz bilen toý dabaramyzy dowam edýäs. Hany geliň. Daýy daýzalary, ýegenlerdir çykanlary. Ýerine düşýändir çekilen azap. Öz saýlan ýaryňa öýleneňden soň. Hijranyň derdinden bolarsyň azat. Öz saýlan ýaryňa öýleneňden soň. Öz söýen gyzyňa öýleneňden soň. Ençe garaşansyň wadaly ýerde. Wagtynda gyz çykman goýurdy derde. Indi oturar ol sülümräp törde. Öz saýlan ýaryňa öýleneňden soň. Öz söýen gyzyňa öýleneňden soň. Indi Kadyrberdi jan diýlip tutular adyň. Perwanasy borsuň jan algyç oduň. Guwandyrar seni ilki zürýadyň öz saýlan ýaryňa öýleneňden soň, öz söýen gyzyňa öýleneňden soň. Näme ýaşlarymyza hemişelik bagty bagtyýarlyk arzuw etmek üçin hany daýy-daýzalar barmy gutlajaklaryňyz? Daýylaryndan, daýzalaryndan, ýegenlerinden, çykanlaryndan mähirli gutlaglara garaşýas. Geläý mähribanlar. Bolýa toýuň dowamynda daýy-daýzalaryny hökman diňläris. Häzir Kadyrberdi dostumyzyň klasdaşlary bilen dowam edeli şu günki dabaramyzy. Klasdaşlar gelinçä bolsa ine şu ýerde toýumyzy gutlajak. Ýegenleri bardy diňläli. Kadyrberdi daýy Aknur daýza bagtly boluň bagtly ýaşaň. Sowgadym bar. Köp sag boluň. Arzuwyňyz hasyl bolsun. Ýadygärlik sowgady bar ýegenleriniň adyndan gowşurýas ýaşlarymyza. Daýy-daýzalaryny bolsa aýratyn häzir toýuň dowamynda diňläris. Hany sowgatlarymyzy gowşurýas, ýegenleriniň sowgatlary. Garlyjan, berekella. Köp sag boluň. Hany on bäşinji mekdebiň mugallymlaryny hem-de ähli klasdaşlary öz aramyza toý gutlamaga çagyrýas. Olar gelinçä bolsa ine şu ýerde wideo jaňlarynyň üsti bilen toýumyzy gutlajak ýakynlarymyz bar. Moskwadan iniň Durdy gutlaýar Kadyrberdi. Ine şeýle mazmundaky gutlagy bar Durdy iniň. Essalawmaleýkim aga. Bu gün seň durmuşyňda ýatdan çykmajak gün. Bizem ýakyndan bolmasa-da uzakdan tomaşa edip otyrys. Men baryp bilmedigime gynanmaýan aga. Seň şu derejä ýetip toý tutýanyňa begenýän. Şu derejä ýetmek aňsat bolmady, bilýän. Allajan mundan soňra söýüp alan söwer ýaryň şu günden başlap gelnejem boljak Aknur gelejem bilen. Bagtly ýaşaň, bagtly boluň, hemişe bagtly bol agam. Hemişe bagtly boluň. Ejemjana hyzmaty buýursun. Eje, gelen gelniň hyzmaty buýursun, aýagy düşsün. Her gapdalyňda bir gelen agtyk çowluklar görüp bagtymyzy ömürlik ömrüňiz uzak bolsun. Güler ýüzüň hemişe gülüp dursun, öýümizde toýlaryň dowamly bolsun. Ýurt daşynda gezip ýören ýurtdaşlarym hemmämize sag-aman baryp toýlar bermek nesip etsin. Köp köp sag boluň aga bagtly bol. Gutlamak bilen iniň Durdy. Aýdymçymyz Welmyrat agamdan meň adymdan doganlarym aýdymyny aýdyp bermegini haýyş edýän. Ogullarynyň toýunda ortadan çykman tans etjek diýip şu günleri görüp bilmedik. Mähriban kyblasynam ýatlaýandy Durdy dostumyz. Toýuň başynda ýatladyk. Durdyjan sag-aman işle. Hawa. Elmydama üstünlikler arzuw edýäs. Janyň sag bolsun. Ine Türkiýeden ýöne-de toýumyzy gutlaýar şu ýerde. Türkiýede inisi. Diňläni mümkin boldugyndan aýdaý. Essalawmaleýkim aga. Bagtly bol aga, bagtly ýaşa, görjegiň gowluk bolsun. Allajan güler ýüzüň solmasyn. Elbetde biz şu ýerde oturyp tomaşa edýäs, begenýäs aga, şu derejä ýetmek saňa aňsat bolmady. Allajan mundan beýläk görjegiň gowluk, işleriň rowaç bolsun. Maşgala. Şöhrat dostumyza-da minnetdarlyk bildirýäris işlerinde üstünlik arzuw edip gutlaglarymyzy klasdaşlar bilen dowam edýäris. Klasdaşlar hoş gördük. Baş üstüne. Berdiş, Aknur bagtly boluň. Klasdaşym Berdiş, Aknur bilen bagtly boluň, bagtly ýaşaň. Klasdaş bagtly boluň. Berdiş, Aknur bagtly boluň. Berdiş, Aknur bagtly boluň. Kadyrowerdi, Aknur bagtly boluň, bagtly. Berdiş Aknur bagtly bol. Joram bagtly bol alan gelniň aýagy düşsün. Berdiş bagtly bol gelibilmedik dostuň Pirbaýyň adyndan gutlyn. Berdiş bagtly bol bir ömüre bagtly ýaşa gelibilmedik dostum Begenjiň adyndan gutlyn. Berdiş bagtly bol. Berdiş bagtly boluň. Berdiş bagtly bol. Klasdaş bagtly bol. Berdiş Aknur bagtly bol. Klasdaş Berdiş bagtly bol. Klasdaş bagtly bol. Gelin maňa Begenjiň adyndan gutly. Kadyrberdi bagtly bol. Kadyrberdi Aknur saýlap alan söýen ýaryň bilen bir ömür bagtly ýaşa. Gelibilmän galan klasdaşlarymyzyň adyndan, Gruziýada gezip ýören Annaýew Çaryň adyndan, Ýusup klasdaşymyň adyndan we başga-da gelibilmän galan ähli klasdaşlaryň adyndan Toýuňy gutlaýan. Bagtly boluň. Klatdaşlaryň adyndan sowgadymy? Klatdaşym hem agam gelejem bagtly boluň. Mydama toý dikeli güler ýüzüňiz solman. Kiçiräk sowgadymyz bar. Klatdaş. Gorka! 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 Sagja boluň klasdaşlar agzybirligiňize göz degmesin Allajan gatnaşygyňyz uzagyndan bolsun klasdaşlaryň adyndan sowgatlarymyzy gowşurýas hemde ýadygärlik suratlara düşmegi teklip edýäs klasdaşlar bilen owadan pursatlarymyz dowam edýär hany sowgatlarymyzy gowşuralyň klasdaşlar soňra ýadygärlik suratlara düşersiňiz hemmäňiz jemlenşip. Mähriban klasdaşlar bilen dowam edýän pursatlarymyzda Türkiýeden Şöhrat dostumyz ine ýene-de özüniň gutlaglaryny dowam etmekçi. Şöhrat. Şöhrat sen aýdyber, diňleýäs. Agam bagtly bol, görjegiň gowy bolsun Allajan. Saňa bu derejä ýetmek aňsat bolmady. Hudaýa şükür ýetdiň. Allajan mundan beýläkde işlerine rowaçlyk, bir ömür geljen bilen bagtly ýaşa, görjegiňiz gowulyk bolsun. Ejejan, gelen gelniň aýagy düşsün eje. Hyzmaty buýursyn. Tüweleme ikinji gelniň eje, her tarapynda bir gelin nedip bolar. Agtyk çowluk görmek, biziň toýlarymyzy görmek Allajan nesip etsin. Eje ömrüň uzak bolsun seňem. Biz ýaly ogullaryňy şeýdip ýetişdireniň üçin tüweleme ene. Agzybir maşgalamyza göz degmesin. Bagtly bolaň. Şöhratjan sag bol saňada nesip etsin. Seňem toýuňda şeýdip. Uludan toý tutmak, hemmämize gatnaşmak miýesser etsin. Sag-aman işle, sag-amanja bol. Janyň sag bolsun, minnetdar. Tüweleme. Hany onda eziz adamlar gutlaglarymyzy dowam edeli. Tüweleme. Ine telefon jaňlaryň üsti, wideo jaňlaryň üsti bilen. Begenç klasdaşy hem dosty gutlamakçy. Begenjem diňläli. Begençjan aýdyber. Hemmämiz diňläp otyrys seni. Berdiş dostum toýuň gutly bolsun. Allajan ömrüň uzak bolsun. Nesip bolsa bärik gelensoň toýuňy gutlarys. Geljeme hemmesine salam aýdyn obadaşlaň hemmesine salam toýy gowja geçiriň. Meň adymdanam bagşylardan gowja klasdaşlar üçin bir aýdym haýyş etýän. Sag boluň. Sag-aman geçiriň toýy. Begençjan sag bol. Minnetdar. Sag-aman işle. Janyň sag bolsun. Hany dowam edeli, hormatly mugallymlar bilen on bäşinji orta mekdebiň agzybir mugallymlar kollektiwi. Mugallymlar! Geleliň mähriban mugallymlar. Hormat bilen öz aramyza çagyrýas sizi. Ýaňy klasdaşlar bilen hem çagyrypdyk, indi sizi aýratyn çagyrýas. Aýratynlykda söz berýäs hormatly mugallymlarymyza. Geliň mugallymlar. Mugallymyň sözi Watanyň sözi. Ol söze ýerleşýär dünýedek mazmun. Mugallymyň sözi kanun mekdepde, mugallymyň sözi öýde-de kanun, toýda-da kanun. Mugallym şeý diýdi diýer çagalar, mugallym aýdansoň kesiler jedel. Mugallymyň aýdan sözün gaýtalap çagalar her güni mekdebe gider diýýär. Mugallymlar hoş gördük. Geliň mugallym. Menem şu şatlykly pursatdan peýdalanyp, okuwçymyz Kadyrberdini, gelnimiz Aknury şu günki tutup oturan bagt toýy bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Gutlamak bilen birlikde bulara uzak ömür, berk jan saglyk, egsilmez bagt arzuw edýän. Janyňyz sag bolsun, iň bagtly maşgalalaň biri boluň, sag boluň. Salam hormatly toý saçagyň eziz myhmanlary. Menem şu şatlykly pursatdan peýdalanyp, Kadyrberdi Aknura uzak ömür, berk jan saglyk arzuw edýin. Maşgalasynda elmydama agzybirlik arzuw edýin. Görjegiňiz gowulyk, söýjegiňizem elmydama perzent bolsun. Gum diýip gysymlaňyz altyn bolsun. Bagtly boluň. Hormatly toý saçagynyň eziz myhmanlary! Menem şu bagtly pursatlarda Kadyrberdi bilen Aknury şu günki tutýan bagt toýy bilen gutlaýan. Goý, bular durmuşda iň bagtly maşgalalaryň biri bolsun! Goý, siziň durmuş derýasynda ýüzen arzuw atly gämiňiz bagt adasyna baryp ýetsin! Bagtly boluň! Kadyrberdi Aknur bagtly boluň. Döwletli, yrsgally, atly, abraýly boluň. Kadyrberdi Aknur bagtly boluň. Bagtyňyzam özüňiz ýalyp gudam owdumyz. Salam toý saçagynyň eziz myhmanlary hemmäňizi hoş gördük Kadyrberdi Aknur bagtly boluň. Bir ömre bagtly ýaşaň. Bazargül gelje Allaň gelniňiziň hyzmaty buýursyn. Öýüňizde hemişe toý bolsun. Sag boluň. Sag boluň. Ähli myhmanlar hemmäňiziň işdäňiz açyk bolsun. Çykanlarym toýuňyz gutly bolsun. Hudaýym şul öýlerde hemişe toýlar tutulsyn. Aýda 15 gündenem tutulybersin toý. Toýlaryň gutly bolsun Berdiş. Bagtly bol, agzybir boluň. Sag boluň. Sowgadym bar. Guda sen. Sag boluň joram. Ogluň Berdiş bilen gelniň Aknur bagtly bolsun. Bagtly ýaşalyplar saňa hyzmat buýursyn. Sag boluň sowgadymyza. Salam hormatly toý saçagynyň eziz myhmanlary ine şu gün klasdaşym Jumadurdyň öýünde uly şatlyk uly dabara muňam sebäpkärleri Kadyrjan bilen Aknurjan ine özüniň bu gün bagt toýuny durmuş toýuny toýlap otyr. Pursatdan peýdalanyp menem ýaşlara Bagt arzuw edýin. Bagtyýar zamanada iň bir bagtly maşgalalaň biri bolgaýsyňyz Allajan. Salam hormatly myhmanlar. Ine bu gün goňşym Bazargül geljäň öýünde uly toý uly dabara Kadyrberdi bilen Aknuryň durmuş toýunda otyrys. Okuwçymyz ikisem. Kadyrberdi bagtly bol. Bir ömüre bagtly ýaşa. Iň bagtly maşgalalaryň biri boluň. Aknurjanyňam hyzmaty birsin. Bazargüljäň öz gyzy ýaly gelinleriň öz gyzlary ýaly bolsun. Berdijan bagtly bol, söýen ýaryň bilen bir ömüre bagtly ýaşa. Mahyjaň adyndanam toýuň gutly bolsun. Bagtly bol. Bagtly ýaşa. Mugallymlar minnetdar. Kesbiňizden kemal tapyň. Ýaş nesliň terbiýesi ýaly jogapkärçilikli işleriňizde hemişe üstünlik arzuw edýäris size. On bäşinji mekdep mugallymlar jemagatynyň adyndan ýadygärlik toý sowgatlary gowşurýarys hem-de mugallymlar bolup Kadyryberdi bilen Aknuryň toýundan ýadygärlik suratlara düşüp pursatlarymyzy dowam edýäris. Köp köp sag boluň. Sazandam minnetdar. Sazandam sag bol. Eziz adamlar toý dabaramyzyň şatlyk şagana iň bir joşup, ýokary derejä ýeten pursatlarynda gudalarymyza söz bereli. Şu ajaýyp pursatda gudaly myhmanlar sizi uludan kiçä hemmäňizi toý gutlamaga çagyrýas. Gelmeli, gutlamaly gowy arzuwlaryňyz bardyr. Toýuň şagyna aýtjak bir mähirli gutlaglaryňyz bardyr. Biz höwes bilen sizi diňlemekçi. Hormat bilen aramyza çagyrýas gudalar hemmäňizi. Geliň gudalar. Adam ogly jümle jahan şasydyr. Bir söz toýdur, bir söz günüň ýas eder. Dana sözler doga bilen bäs eder. Kalbyňyzy dünýe ýaly giň ede, ýaz sözleri aýdyň birek-birege. Doýma ýokdur janan sözüň dadyndan. Adam ogly uçar göwün şadyndan. Dünýe ýaz bor ýeke sözüň odundan. Buz sözler orun goýman arada. Ýaz sözleri aýdyň birek-birege. Elbetde iň bir owadan arzuwlar bilen, iň bir mähirli gutlaglar bile toýumyzy gutlamak üçin gudaly myhmanlarymyz dowam edýäs. Jumadurdy agamyzyň Bazargül ejem asly halal döwletli maşgalasynyň täze garyndaşlary Lälezaryň törüni bezäp oturan gudaly myhmanlarymyz sizi hoş gördük, hoş geldiňiz. Gutlaglar sizden baş üstüne. Gene. Sag boluň Bazargül çykan toýuňyz gutly bolsun elmydama ýygnaňyz toýa bir goý giýewimiz Berdiş doganym Aknur bagtly boluň Allajan bir ömür bagt size gülüp baksyn doganym Babamyradyňam adyndanam gutlyýan bagtly boluň hyzmatyň bir goý daýym. Giýewimiz Berdiş bagtly bol Aknur bilen bir ömre bagtly ýaşaň. Berdiş jan Aknur bilen bir ömür bagtly ýaşa. Bagtly boluň. Hyzmat buýursyn. Aýagy düşdi. Aknur bagtly bol. Gelejemede hyzmatyň buýursyn. Bagtly boluň. Berdiş daýy Aknur ejeke bagtly boluň. Aknur bagtly bol. Berdiş Aknur ýene-de bir gezek bagtly boluň. Bagtly ýaşaň. Ýegenim Aknur, giýewimiz Berdiş bagtly boluň, bir ömür bagtly ýaşaň. Bagtly ýaşaň. Goňşym Aknur bagtly bol, gelen öýüň aýagyň düşsün, hyzmatyň buýursyn. Gudraly myhmanlar minnetdar. Arzuwlaryňyza bizem goşulýas. Allajan siziň arzuwyňyzdaky ýaly iň bir agzybir maşgala bolsun Kadyryberdi bilen Aknur. Bizem goşulýas size. Ýadygärlik toý sowgatlary bar gudalarymyzyň gowşurýas hem-de gudalar bolup, guda tarapdan gelenler bolup ýadygärlik suratlara düşýäs. Dowam edýäs gudaly myhmanlar bilen owadan pursatlarymyzy. Sagja bol sazanda minnetdar minnetdar. Eziz adamlar Pena Video Studios tarapyndan Toý dabaramyz bir wagtyň özünde birnäçe nohutlardan ýadygärlik ýazga geçilýär diýipdik. Bizem näme şu mümkinçilikden peýdalanyp, Gudaly myhmanymyza sowgat gowşurýar, bulara minnetdarlyk bildirýäs, soňra surata düşmegi teklip edýäs hem-de Kadyrberdiň kärdeşlerini aramyzda toý gutlamaga çagyraly. Kärdeşlerden diňläp, onsoň aýdym-saza tansa gezek bereris mähribanlar. Kadyrberdi dostumyzyň Kärdeşleri, işdeş ýoldaşlary barmy aramyzda toý gutlajaklar? Agzy birläp toýumyza gelip gatnaşyp oturansyňyz. Tüweleme. Hoş gördük toýly günde. Kärdeşleri, dostlary, egindeşleri. Geliň. Dostlarym bar. Gar getirjek tomusda. Duşmanym bar aç möjek deý gazaply. Şatlygym bar, hasratym bar, söýgim bar. Bilýäňiz-ä kände şeýle arzuwlar aýdýan diýýär. Elbetde, şu bagty günde, şu bagtyýar pursatlarda Kadyrberdiň kärdeşleri, dostlary barmy? Işdeş ýoldaşlary, dostlary. Onda eziz adamlar ýaşlygyna dutar çalyp piňlenen, ulalanda bagşy bolar kim biler. Bagyşçylyk berlenler bagşydyr, bagşy bolup dogulmaýar hemmeler. Kör zehinler men bagşy diýip piňlener, çyn zehinler şular ýaly uly toýda diňlener. Bagşyçylyk berlenler bagşydyr, bagşy bolup Dogulmaýar hemmeler. Bagşy bolup doglup, bagşy hökmünde ulus iliň söýgüsi gazandy meşhur aýdymçymyz Welmyrat Isgenderowa gezek bereli. Ýörite nygtaýan klasdaşlar, kärdeşler, daýy-daýzalar üçin, gudalar üçin aýratyn. Galyberse-de on bäşinji mekdebiň hormatly mugallymlary üçin. Dowam edýäris. Toý sebäpkärimiz Kadyrberdi bilen Aknuram orta tansa çagyrýas. Gudalar ýaşlarymyzam alyp tansa çykaly. Doganlarym aýdym şu ýerde daşary ýurtdan haýyş edipdir Ewe Myratjan. Iniler haýyş etdiler doganlarym aýdym bilen dowam edeli. Hemmämiz jemlenşip Bazargül ejemizem orta tansa çagyraly. Tans edýäs mähribanlar. Şu Myratjan ýerde berekella. haýyşlar boýunça dowam edýäs. Ha şu ýerde daşary ýurtda gelip beren doganlary, agalar üçin, ähliden myhmanlar siziň üçin dowam edýäs! Görüşüp hepde aýda, ýa bolmasa toýda, Ýatlaýan çaga döwrümiz ulaldyk bir öýde. Bolmalyň uzakda, galmalyň duzakda, Dogan dogana garap daşlaşmalyň onda. Görüşüp hepde aýda, Ýa bolmasa toýda Ýatlaýan çaga döwrümiz Ulaldyk bir öýde Bolmalyň uzakda Galmalyň duzakda Dogan dogana garap Daşlaşmalyň onda Doganlarym bar Meniň doganlarym bar Elmydam meniň ýanymda Doganlarym bar Toýumda ýasymda Ýagşy ýaman günde Meni bagtly edýän Doganlarym bar Doganlarym bar Meniň doganlarym bar Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar Toýumda ýasymda ýagşy ýaman günde Meni bagtly edýän doganlarym bar. Çagalygymy ýatlap, doganlarymy isläp, Allahym aýyrmasyn bir-birekden asla. Siz meň göz guwanjym, her ýerde daýanjym. Siz daşyma gala, siz başyma bela. Çagalygymy ýatlap, doganlarymy isläp, Allahym aýyrmasyn bir-birekden asla. Siz meň göz guwanjym, her ýerde daýanjym. Siz daşyma gala, siz başyma bela. Doganlarym bar, meniň doganlarym bar. Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar. Toýumda, ýasymda, ýagşy-ýaman günde. Meni bagtly edýän doganlarym bar. Doganlarym bar, meniň doganlarym bar. Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar. Toýumda, ýasymda, ýagşy-ýaman günde. Meni bagtly edýän doganlarym bar. Doganlarym bar, meniň doganlarym bar. Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar. Toýumda, ýasymda, ýagşy-ýaman günde meni bagtly edýän doganlarym bar. Doganlarym bar, meniň doganlarym bar. Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar. Toýumda, ýasymda, ýagşy-ýaman günde meni bagtly edýän doganlarym bar. Dowam edýär! Şema! Tinuri nurani Şemame büketü bir fasarame Dostmame büket şema tubherati Şemame büketi buhi vukani Desmame büket şema tubherati Şemame büketi buhi vukani Dostmame büket şemame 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 büket dostmame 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 büket şemame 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 büket dostmame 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 büket We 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 şema we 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 kurban atına şema. Şemame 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 buket dostmame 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 buket şemame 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 buket dostmame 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 buket we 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 şema we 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 kurban atına şema. We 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 şema we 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 kurban atına şema we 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 şema we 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 kurban atına şema. Sağ sağ! Karamella super lady, fadeydik ya baby. Aramızda acıba mıcba cipba edikeydi. Rahatakata tantilga etva vivi havyalla. Bigi halalak mulkaba baptira kullak adilla. Vallama alemin cedi Hani bile ketahaf lissedi Sexy lady Bidi haurus bilmeliydi Vallama alemin cedi Hani bile ketahaf lissedi Sexy lady Bidi haurus bilmeliydi. Karamella super lady, fadeydik ya baby. Aramızda acıba mıcba cipba edikeydi. Rahatakata tantilga etva vivi havyalla. Bibi halalak mulkaba baptira kullak adilla. Vallama alemin cedi Hay bile ketahaf lissedi Sexy lady Bidi haurus bilmeliydi Vallama alemin cedi Hay bile ketahaf lissedi Sexy lady Bidi haurus bilmeliydi. Sağ! Dowam edýäs! Hey! Arhan tans edýär berekella! Alwan alwan gülleriň alyp, Atrafyňa nazarlar salyp, Mahallege keler idiň, Musikany koýup alyp. Hali haman ýadymda, Galgyn dediň ýanymda, Seni jandan sevgendim, Eň güllegen anymda. Kökçe güli, kön kökçe güli, Eslatady sevgimizni eh şu güli. Goşny güli, goşny güli, Gyzganady meni senden oşal güli, ay ay ay. Kökçe güli, kön kökçe güli, Eslatady sevgimizni eh şu güli. Goşny güli, goşny güli, Gyzganady meni senden güli. Ikkimiz sadda edik, sevgimiz hem beygobar, Esmimiz yazar edik, esingde bu divar. Hali haman ýadymda, Galgyn dediň ýanymda, Seni jandan sevgendim, Eň güllegen anymda. Dowam edýäs! Kökçe güli, kön kökçe güli, Eslatady sevgimizni eh şu güli. Goşny güli, goşny güli, Gyzganady meni senden oşal güli, ay ay ay. Kökçe güli, kön kökçe güli, Eslatady sevgimizni eh şu güli. Goşny güli, goşny güli, Gyzganady meni senden güli. Sağ! Hali haman ýadymda, Galgyn dediň ýanymda, Seni jandan sevgendim, Eň güllegen anymda. Kökçe güli, kön kökçe güli, Eslatady sevgimizni eh şu güli. Goşny güli, goşny güli, Gyzganady meni senden oşal güli, ay ay ay. Kökçe güli, kön kökçe güli, Eslatady sevgimizni eh şu güli. Goşny güli, goşny güli, Gyzganady meni senden güli. Lan şu ýerde ýörite Durdyjanyň haşlar oýunça. Hany o setde beren insi. Durdyjanyň adyndan dowam edýäs. Hany! Hany toýuny bir gaýlym oglum üçin. Molodцы! Bala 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 bala! Dowam edýäs tans salnamyzy! Ana şu ýerde klasdaşym Nurnepes janyň adyna dowam edýäs. Ana klasdaşym Nurnepes janyň adyna dowam edýäs. Sa sa sa. Sa. Kızıştırar bu meclisi Hayran eder herkesi Çala yüzler eyhana aleme yayılsın sesi Kızıştırar bu meclisi Hayran eder herkesi Çala yüzler eyhana aleme yayılsın sesi Ahey! Hop hop! Bu güzel hanımdır, o benim canımdır. Ben onun hastası, o da dermanımdır. Bay bay. Son son. Yeah. Elçisi olmuşam, harisi almışam. Elçisi olmuşam, harisi almışam. Özünü sevdirip kamanda salmışam. Özünü sevdirip kamanda salmışam. Gelbimin arzusu, sevirem doğrusu. Hey! Gelbimin arzusu, sevirem doğrusu. Ben onun avçısı, deli ceyranımdır. Ben onun avçısı, deli ceyranımdır. O güzel hanımdır, o benim canımdır. Ben onun hastası, o da dermanımdır. Haydi güzel hanımdır, o benim canımdır. Ben onun hastası, o da dermanımdır. Slay! Hani yardım Ali! Sa sa! Son, iki, üç, bir! Berekella, berekella, berekella. Mähribanlar, minnetdar. Minnetdar, köp köp sag boluň. Eziz adamlar, Lälezar toý mekanyna daşlaşmaga görüň, biziň bilen galyň. Toý dabaramyzyň ýatdan çykmajak pursatlary entek köp dowam eder. Hormatly adamlar, men şu ajaýyp pursatda goňşulardan, obadaşlardan gutlajaklar bar bolsa, aramyza çagyrýan. Goňşular, obadaşlar, barmy arzuw aýtjaklaryňyz? Mümkin bolsa haýyş edýän ýetişdigiňizden tizräjik gelmegiňizi gutlajaklar bolsa diňlesek bir ýadygärlik ýazgylarda galardy. Hany goňşular obadaşlar barmy? Gulak salyň. Ýadu ýakyn ýaranlar. Gursagynda duýgy atly genjim bar. Hak halatly nepes eýlän erenler, Meniň eziz obam, Köneürgenjim bar. Bu toprakda mähir çogýar adama, Ýatlamalar alyp gaçýar käteler. Mukaddes ojak ejem dädemiň, Uzak menzillerde berk daýanjym bar, Meniň eziz obam, Köneürgenjim bar. Mähribanlar, aýdymlarda, şygyrlarda wasp ýetirilen gadymy Köneürgenjiň bir owadan toýlarynyň ýene-de biriniň şaýatlary bolup otyrys. Indi şu pursat iň bir toýumyzyň iň gözel pursady diýsek ýalňyşmasak gerek. Sebäbi biziň ömrümiziň, durmuşymyzyň bezegi mähriban käbelerimiz. Ene-ata ýöne ýere käbä kybla deňrenak mähribanlar. Şol mukaddeslige laýyk bolandan soň, käbäm, kyblam diýilýär. Edil şu ajaýyp pursatda-da biz Bazargül eje sizi aýratyn bir hormatlap aramyza çagyrýas. Kadyrberdi ogluňyza, Aknur gelniňize ene kalbyňyzda besleýän arzuwlaryňyzy aýtsaňyz bizem näme diňlesek maňlaýymyza syýsak bagtyňyzy, bagtyýarlygyňyzy Allajan hemmämizi miýesser etsin şular ýaly toýlar. Yhlasjan agasam aramyza çagyrýas. Aman aga sizem çagyrýas. Hemmämiz jemlenşeliň agalar, gelnejeler, ejeke doganlar. Hemmämiz jemlenşeli. Daýy-daýzalaram gelsinler. Hawa, ählimiz jemlenşip, Bazargül ejemiziň gutlaglaryny diňläli, gelnimiziň ilkinji gelin salamyny garşylaly. Umuman, dabaramyzyň bir iň tolgundyryjy pursatlary. Gutlajaklar bar, diňläli, ene mähriban käbesi gelinçä baş üstüne. Goňşym Berdimyrat, Aknur, bagtly bol. Bazargül enje hyzmatyň bolsun. Sag bol. Bar gepleşik. Ak gül biziňki, gyzyl gül siziňki, Öýkelemäň gudalar, indi gyz biziňki. Berdiş Aknur bagtly bol, bir ömre bagtly ýaşa. Sag boluň. Menem goňşym Bazargüli tutup oturan şu toýlary bilen gutlaýyn. Bazargül goňşy toýlaryň gutly märek bolsun. Gelniň aýagy düşsün, hyzmaty buýrsyn. Kadyrberdi, Aknur bagtly boluň, bir ömüre bagtly ýaşaň. Hyzmatyň buýrsyn. Sag boluň, Bazargül gelje, gelniň aýagy düşsün, hyzmaty buýrsyn. Iň bagtly ýaşlaň biri bolsun. Bagtly boluň. Berdiş, Aknur bagtly boluň. Goňşym Bazargüle hyzmatyňyz buýrsyn. Berdiş, Aknur bagtly boluň. Sag boluň. Menem goňşym, garyndaşym Berdiş bagtly bol. Aknur bilen bir ömre bagtly ýaşa. Goý Allajan ömrüňiz uzak bolsun dädeňize bermedik ýaşy sizlere bersin, ejeňe bersin, doganlaryňyza bersin. Men şu garaşsyz diýarda bagtly diýip ýören ýaşlardanam bagtly ýaşamagyňyzy arzuw edýän bagtly boluň. Goňşulara, obadaşlara minnetdarlyk bildirýäs. Allajan şu goňşuçylyk gatnaşyklaryňyz dowamat dowam bolsun, sowgatlaryňyz bolsa gowşuryp bilersiňiz ýaşlarymyza. Ene arzuwlary. Ene kalbynda beslenýän ajaýyp mährem dilegler. Ene ýüregi dek ýürek tapylmaz. Enäniň ýüregi gülden näzikdir. Enäniň hiç erbet arzuwy bolmaz, arzuwy abatlyk hem-de saglykdyr diýýär. Hany onda, Bazargül eje, Yhlas ogluňyz bile, doganlaryňyz bile, agalar, gelnejeler hemmämiz jemlenýäs. Dabaramyzyň bir ýatdan çykmajak pursatlary. Öňräk süýşeliň Bazargül eje, geliň, geliň. Yhlasjan geliň. Hemmämiz jemlenşip eziz adamlar dowam edýäs. Häzir goňşular ýadygär suratlar üstündir. Bazar güneje toýlar gutly mübärek bolsun. Tüweleme gapyňyz elmydama toý bolsun. Bagtyňyza guwanyň Yhlasjan. Hawa indiki şu günler gapyňyza Yhlasjandanam Kadyrberdi dostumyzdanam agtyk gutlap gelmegem nesip etsin bize hemmämize. Ömrüň uzak bolsun. Bir ogluňyza, gelniňize kalbyňyzdan besleýän arzuwlaryňyzy diňlesek hasam bir ýakymly bolardy. Baş üstüne. Hany bir ýel çarpalyň mähribanlar çapak çeler hemmämiz. Indi gelnimiz tagzym edýär gaýynanasyndan gaýynagasyna tagzym edýär ilki bilen bagtly boluň, bagtyýar boluň ýa owadan ýaşaň, goşa garraňylaýyn. Sowgat serpaýlar gowşulýan pursatlarda Bazargül ejemiz öz mähriban gelnine gymmat baha sowgat gowşurýar. Hany el çarpyşmalarymyzy dowam edýäs mähribanlar sapak salýas şu maşgala hemişe gowy günleri arzuw edýäs. Tüweleme gelnimiziň serpaýlary. Türkmen toý toýlaýar, türkmen köpelýär. Diýarynda köpelýär bir maşgala. Gelin bu ojaga ömürlik gelýär, ömür toýy bolup bilmez başgaça. Bu toý mertebesi nowjuwan gelniň, bu toý mertebesi öýlenýän ýigdiň, şatlyk şowhun bilen garşylar türkmen oglunyň bagtyn hem gelniniň bagtyn. Yhlasjan berekella janyň sag bolsun. Indi eziz adamlar sýurpriz diýýäs. Duýdansyz sowgatlar bar Bazar göneje size. Yhlas ogluňyzdan, Kadyrberdi ogluňyzdan. Ömrüňiziň hemişe bahar böwgüleri ýaly owadan bolmagyny arzuwlap bir duýdansyz sowgatlar bar. El çarpyşmalar bilen gowşuraýlyň tüweleme. Garaşylmadyk sowgatlar, duýdansyz sowgatlar tüweleme. Soranmyş bir wagt Aý-Güne bakyp, Dünýäniň görküni aýdyp bersene. Gün hem diýenmişin nurun döküp, Dünýäniň bar görki enedir, ene. Soranmyş bir ene şahyra bakyp, Dünýäniň durky nä, aýdyp bersene. Şahyr hem diýenmişin dyzyna çöküp, Dünýäniň bar durky ene sen, ene. Bir ýadygärlik suratlary düşeliň onda. Bazar göneje. Ömrüňiz güllere meňzesin. Ömrüňiz owadan bolsun. Durmuşyňyz elmydama şatlyga, bagta, bagtyýarlyga beslensin. Tüweleme. Şular ýaly goş-goş ogullar, şular ýaly ak kejebläp gelin almak her bir ata-enä miýesser etsin Allajan durmuşda. Indi piramida şampanlary. Ýene bir surata düşeli, onsoň galanyny piramida şampanyň başynda, tortuň başynda dowam ederis. Klasdaşlar gatnaşmalydyr, kärdeşleri, dostlary gatnaşmaly. Tüweleme. Guwanýas, begenýäs, agzybir maşgala. Älem gowulyklaryny arzuw edýäs. Hany onda, piramida şampanlary garaşýar. Olýa toý hyzmatlary tarapyndan ýörite taýýarlanan piramida şampanlary, süýjülik torty. Dabaramyzyň bir ýatdan çykmajak pursatlaryna gatnaşýas mähribanlar. Klasdaşlar geliň, geliň. Mähriban klasdaşlar. Gudaly myhmanymyzam çagyrýas. Umuman hemmämiz gatnaşmalydyr. Mähribanlar, ählijämiz gatnaşmaly. Toý dabaramyzyň bir ýatdan çykmajak owadan pursatlarynyň şaýatlary bolýas. Kadyr Berdijan, Berdişjan. Hany şampanyň başyna barany piramidanyň başyna. Bazar göneje. Bazar göneje geliň. Yhlasjan. Hany hemmämiz jemlenýäs mähribanlar, jemlenýäs. Agzy birläp toý dabaramyz iň bir süýji pursatlary, owadan pursatlary. Ilki bilen piramida şampanlaryna gatnaşýas. Soňra süýji tort kesiler. Owadan sazyň astynda dowam edýäs. Hany el çarpyşmalar eziz adamlar çapak çalýas. Bagtly boluň, bagtly ýaşaň Kadyrberdi bilen Aknur. Gadyryn bilip, bagtyň bagtyýarlygyň. Ak ýazgytda ýaşaň, ýaz bolup ýaşaň. Ýaran bolup saglygyň baş baýlygyň. Ak ýazgytda ýaşaň, ýaz bolup ýaşaň. Aýdym bolup ýaşaň, saz bolup ýaşaň. Derýa dowam edip deňze ýetersiň. Buşluk sözi ak derlere batyrsyn. Mydam aramyzda gülüp otur sen. Ak ýazgytda ýaşaň, ýaz bolup ýaşaň. Päk söýgüde ýaşaň, söýlüp ýaşaň. Miweli bag ýaly ösüp örüňe-de. Ýamanlyk ýüzüni görmäň hernede. Adyň düşüp ýurdum diýlen ýerlere ak ýazgytda ýaşaň, ýaz bolup ýaşaň. Aýdym bolup ýaşaň, saz bolup ýaşaň. Süýjülik torty kesilýär mähribanlar. Toý tortuny kesýän ýaşlarymyz. Görüň ýaşlaň keşbini. Bir-birine yşkyny. Ýatladyp şa köşgüni, Nur saçyp dur bu gije. Biri Aýyň bölegi, Biri Günüň bölegi, Misli tylla balygy Getirendeý bu gije. Bu gije Aýly gije, Bu gije nurly gije, Bu gije toýly gije. Ýaşlarymyz ilki bilen birek-birege, soňra bolsa Bazar gönejemize, Yhlas dostumyza süýjülik tortuny dadyrýarlar. Dowam edýäs. Jan sag bolsun. Gudaly myhmanlar geliň geliň. Gudalar. Gatnaşalyň agzybirler. Bazygär ýeri däl, yşgyň meýdany. Munda käte otly köýnek geýmeli. Aklym haýran eden niçik söwda bi. Eger söýjek bolsaň, çyndan söýmeli. Bir pursatlyk bu dünýäni gülleden, Göz öňümde galdy elwan öýmeli. Ömür ýatlamadan gidip bilmedim. Eger söýjek bolsaň, çyndan söýmeli. Söýgi Allaň adam ata peşgeşi. Manysyzdyr başarmasaň duýmagy. Şindiki ýaşlar etjek wesýetim, Eger söýjek bolsaň, çyndan söýmeli. Erkiň gidip, demiň deme degende, Edebi eşretden öňde goýmaly. Söýgi päk bolanda galar belende, Eger söýjek bolsaň, çyndan söýmeli. Kadyrberdi bilen Aknur elmydama päk söýgüni, solmaz sapa bilen, mizemez wepa bilen ömür sürmeklerini arzuw edýäs. Gudalara dadyrmaly süýjülik tortunda mähriban ýaşlar. Gudaly myhmanymyza süýjülik tortuna dadyralyň. Olýa toý hyzmatlaryna minnetdarlyk bildirýäs, hoşallyk bildirýäs, işligiňizde üstünlik arzuw edýäs. Gudalar bile. Gudalarymyz bile dowam edýäs owadan pursatlarymyzy. Hany onda. Elmyratjan. Elmyratjan bagşymyz. Il içinde ady ýagşymyz. Toýuň şeýle kadasy, öňden gelýän ýodasy. Häzir orta gelip biziň bilen tans etsin Kadyrberdi dostumyzyň mähriban käbesi hem-de Yhlas agasy. Hemmämiz jemlenşip tans edýäs mähribanlar. Hemmäňizi orta tansa çagyrýas. Ýene-de dowam edýäs iň gözel aýdymlar bilen. Yhlasjan siziň agzybir maşgalaňyz üçin, Bazargül ejemiz üçin. Ömür iň gözel aýdymlar bolsun ýaşlarymyzyň şanyna. Tans edýäs. Dowam edýäs. Berekella. Hany şu ýerde haýyşlar boýunça Amangeldi agaňmyzyň haýyşlary boýunça şu ýerde özbekçe aýdymlar bilen dowam edýäs. Ahey! Howa! Ýara! Zam! bende emberi Qaysi mekan serveri Firuze ya gülmüsen ey qaysi gani gevheri Sana bende buluptu ustalanın haberi Otlu saldın kalbıma gitme gözümden meni Kimni sever yar sen söyle bana ey peri Bana bir bak bak, bana bir bak bak Bana bir bak bak bak, bana bir bak bak Hova! Sen! Gönlüm buldu bir karar Seni görüp ey melek Aklımı beyan eylep etme yolunda helek Kaydan geldin yanıma bir gün yüzünden derek Vah eyledin ağzıma inandı bu yürek Kimni sever yarsa söyle bana hey peri Bana bir bak bak, bana bir bak bak Bana bir bak bak bak, bana bir bak bak Sen sen! Bu şükür eyledin ey taşlı kılıp halıma Ya tutsun kül yüzü beyaza verip canıma Ya onu vadı sana ey Remeyle ahvalıma Vah yara tavusmaydı kadam basıp yanıma Kimni sever yar sen söyle bana ey peri Bana bir bak bak, bana bir bak bak Bana bir bak bak bak, bana bir bak bak Hey! Yeah! Sen sen! Devam ediyoruz! Sine! Hanım anlatsın! Dostlarım unutur kaygını Şun koyup durulu barışı Durmuşun kadrın bileli Oynalı aylanıp yedeli dünyanı Dostlarım unutur kaygını Şun koyup durulu barışı Durmuşun kadrın bileli Oynalı aylanıp yedeli dünyanı Davay davay tansuyem Sevda utra tansuyem Hemedata geçip kumarda çıkıp Zaşikayem tansuyem Davay davay tansuyem Sevda utra tansuyem Hemedata geçip kumarda çıkıp Zaşikayem tansuyem Diskotekada oynalı Kaygı aladani boyalı Bar dertleri çette koyup Dangana çelli kaynalı Diskotekada oynalı Kaygı aladani boyalı Bar dertleri çette koyup Dangana çelli kaynalı Dostlarım unutulu kaygını Şunu koyup durulu barışı Durmuşun kadrın bileli Oynalı aylanıp yedili dünyeli Davay davay tansuyem Sevda utra tansuyem Hemen ata geçip kumarda çıkıp Zaşikayem tansuyem Davay davay tansuyem Sevda utra tansuyem Hemen ata geçip kumarda çıkıp Zaşikayem tansuyem Bay bay daha! Davay davay tansuyem Sevda utra tansuyem Hemen ata geçip kumarda çıkıp Zaşikayem tansuyem Davay davay tansuyem Sevda utra tansuyem Hemen ata geçip kumarda çıkıp Zaşikayem tansuyem Zile! Yeah! Devam ediyoruz! Hey! barşa ýene-de barşa barşa Hopba-da al gel bitsenler barşa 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 ýene-de barşa barşa Hopba-da gel gel bitsenler barşa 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 ýene-de hopba-da gel gel bitsenler Milaýly rip bir du jismini ruri dil halal Ýene haw mi lik barşa ruhy wülha uwalşa Ýene haw mi lik barşa ruhy wülha uwalşa Galbi salihli barşa watly hoply dil hamma. Barşa barşa ýene-de barşa barşa Hopba-da al gel bitsenler barşa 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 ýene-de barşa barşa Hopba-da gel gel bitsenler barşa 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 ýene-de hopba-da gel gel bitsenler Milaýly rip bir du jismini ruri dil halal Ýene haw mi lik barşa ruhy wülha uwalşa Ýene haw mi lik barşa ruhy wülha uwalşa Galbi salihli barşa watly hoply dil hamma. Dowam edýäs! Molodцы! Hanawydan ýaşlar dowam edýär. Şadyýana molodцы! Dowam edýäs ýene aýdyma tans adamyny. Hanawydan ýaşlar! Rekordy döwdüm. Nätdi? Sen rekordy döwdüň. Sen rekordy döwdüň. Sen rekordy döwdüň. Rekordy döwdüň. Nätdi? Sen rekordy döwdüň. Sen rekordy döwdüň. Biz Krasnovodna Elin öçür avtopilotda Ninjalýas işip çaşyp wodka Tapmasaň gözle Krasnovodna Biz Krasnovodna. Sag! Barha molodýas! Böründen içinde pula Ses çykyp köçeden ula Ýaňlandy gijede mula Gybat gepe malym Başym alyp dur şoň onda başym galyp dur Sen gaşym galyp dur diňläňde. Biz Krasnovodda Elin öçür otopilotda Dizel üşüp çaşıp otda Tapmazsın gözü Krasnovodda Biz Krasnovodda Спасибо. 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 Ha şöyle Faysal Hoca'yı da devam ediyoruz. Молодцы! Ha! Hey! Let's go! Canım dep Gülnaram, günde sağan baram, senden haber çok koy, salam menden salam, meni sen aldama, baram desem baram, süydüm seni Gülnaram. Hey, canım dep Gülnaram, günde sağan baram, senden haber çok koy, salam menden salam, meni sen aldama, baram desem baram, süydüm seni Gülnaram. Awulyňa baryp günde gaýtaman, Tabalmadım nege seni joýtaman, Endi sagat kanday goşup aýtaman, aýtaman. Hey, awulyňa baryp günde gaýtaman, Tabalmadım nege seni joýtaman, Endi sagat kanday goşup aýtaman, aýtaman. Sulu bolup ketken awul bilen galan, Goşuklar aýtady karan kalpak balam, Güller ötür mine, güller ötür dalan, Gelmediň sen Gülnaram. Hey, sulu bolup ketken awul bilen galan, Goşuklar Saňa kanday kosuk aytaman, aytaman. Ana şu ýerde Begli mugallymyň haýyşlary boýunça dowam edýäs. Ak jüwül diýýär, nesip bolsa seňem jüwüliň göge boýar, Begli mugallym. Dowam edýäs. Eý! Hany bir-birine mynasyp ýaşlar ýakyrak gelmegiňizi haýyşt edýän. Alwan alwan gülleriň alyp, Atrafyňa nazarlar salyp, Mahallega kelar ediň, Musikany goýup alyp. Hali haman ýadymda, Galgyn dediň ýanymda, Seni jandan sevgendim, Iň güllegen anymda. Dowam edýär! Kök jügüli, kön kök jügüli, Eslatady sevgimizni eh jügüli, Goşny güli, goşny güli, Gyzganady meni senden oşal güli, ay ay ay. Kök jügüli, kön kök jügüli, Eslatady sevgimizni eh jügüli, Goşny güli, goşny güli, Gyzganady meni senden güli. Ikkimiz sadda edik, sevgimiz hem belgobar, Ismimiz yazar edik, esinde bu divar. Hali haman ýadymda, Galgyn dediň ýanymda, Seni jandan sevgendim, Iň güllegen anymda. Kök jügüli, kön kök jügüli, Eslatady sevgimizni eh jügüli, Goşny güli, goşny güli, Gyzganady meni senden oşal güli, ay ay ay. Kök jügüli, kön kök jügüli, Eslatady sevgimizni eh jügüli, Goşny güli, goşny güli, Gyzganady meni senden güli. Sag! Hali haman ýadymda, Galgyn dediň ýanymda, Seni jandan sevgendim, Iň güllegen anymda. Kök jügüli, kön kök jügüli, Eslatady sevgimizni eh jügüli, Goşny güli, goşny güli, Gyzganady meni senden oşal güli, ay ay ay. Kök jügüli, kön kök jügüli, Eslatady sevgimizni eh jügüli, Goşny güli, goşny güli, Gyzganady meni senden güli. Sag! şu ýerde ýörite Jahan ejeke üçin. Görüşüp hepde aýda ýa bolmasa toýda Ýatlaýan çaga döwrümiz ululyk bir öýde Bolmalyň uzakda, galmalyň duzakda Dogan dogana garap daşlaşmalyň munda Görüşüp hepde aýda ýa bolmasa toýda Ýatlaýan çaga döwrümiz ululyk bir öýde Bolmalyň uzakda, galmalyň duzakda Dogan dogana garap daşlaşmalyň munda Doganlarym bar, meniň doganlarym bar Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar Toýumda, ýasymda, ýagşy-ýaman günde Meni bagtly edýän doganlarym bar Doganlarym bar, meniň doganlarym bar Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar Toýumda, ýasymda, ýagşy-ýaman günde Meni bagtly edýän doganlarym bar. Welmyratjan köp köp sag bol. Owazyň elmydama belentden belent ýaňlanyp şular ýaly toýlarymyzda bagşy diňläp aýdymlara tans etmek bile şatlanmak begenmek guwanmak hemmämize ýygy ýygydan nesip etsin mähribanlar miýesser etsin toýdan bolsun. Şu toýumyz täze täze toýlara täze täze gowulyklara sebäpkär bol goý Allajan. Hormatly adamlar, toýumyzyň başynda belläpdik. Bu gün Köneürgenç şäherimiziň görküne görk goşup duran Lälezar toý mekanymyzda Jumadurdy agamyzyň Bazargül ejemiziň eý görýän perzendi, mähriban ogly, bu gün öýli-işikli gözli-başly bolýan dostumyz Kadyrberdi ön saýlap seçen söwer ýary Aknur bilen durmuş toýuny toýlady. Tüweleme toý dabaramyz bir agzybirlige, guramaçylyga, şatlyk-şagalaňa beslenip geçen gowy toýlaryň biri boldy. Ine, gelenler-ä wagt tapyp geldiler, gutladylar, agzybir gatnaşyp tans etdiler. Gelip bilmediklerem ine, wideo jaňlarynyň üsti bilen şu günki toýumyzy özleriniň gutlaglaryny aýtdylar, minnetdar hemmesinden. Indi eziz adamlar beýle bagtyýar toý agşamynda elbetde aýdym-sazdan tansdan doýma ýok, ýöne sagadyň dillerem wagtyň bir çene baranyny görkezýär. Şoň üçin hem şu günki toýumyzy aýdym-saz bilen bezän meşhur adam Şemiz Welmyrat Isgenderowy, sazanda ýigitlerimize kakylyp çalýan saz guralda aýratyn-da Parahat dostumyzyň toýumyzy şowhunly geçmegine uly goşant goşan ýigitlerimiziň biri. Şeýle-de, Pena wideo studiýasynda Köneürgençde welaýatda tanalýan Nurjan dostumyz ýolbaşçylygyndaky NG foto studiýasyna, Olýa toý hyzmatlaryna, Lälezaryň eýeleridir işgärlerine, umuman gelenleriň, gatnaşanlaryň, hyzmatda bolanlaryň hemmesine bir toý eýeleriniň adyndan, toý guramaçylarynyň adyndan minnetdarlyk bildirmek üçin Rahman agamyzy hormat bilen häzir aramyza çagyraly. Rahman aga toýumyzyň jemleýji arzuwlary sizden. Mümkin bolsa, gelenlere, gatnaşanlara, hyzmatda bolanlara hemmesine bir öý eýeleriniň adyndan minnetdarlyk sözleri. Başysyna. Bolýa sag boluň. Hemmämiziň öýümizde şurýan toý bolsun, tomaşa bolsun. Her günümiz gülki şatlyga beslensin. Berdi eşenim, Akgül gyzymyz döwletli maşgala boluň. Öýüňize barsak toý diýip baraly. Öbürli-çöbürli boluň. Her gün şulaýan toý bolsun, tomaşa bolsun. Bazargül gelje hyzmaty buýursyn. Ýaşlarymyz agzybir bolsun. Sag boluň. Rahman aga minnetdar. Janyňyz sag bolsun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Onda näme eziz adamlar, elmydama şular ýaly gowy günlerde görüşmegi arzuw edýäs siziň bilen. Hemişe her bir türkmen ojagyna toýly günler arzuw edip bu günlükçe siziň bilen hoşlaşýas. Geliň häzir Kadyrberdi bilen Aknura ak bagty, ak ýoly, ak geljegi arzuw edip, jemlenşip birsellem küşt depeleýin mähribanlar. Geliň hemme jana Bagtly küşt boluň depeleýin. mähriban ýaşlar. Bagtly ýaşaň ömür berekella. Geliň küşt depeliň. Geliň hemme jemlenip küşt depeliň janyňyz sag bolsun. Toýlar toýlaşsyn. Sag. Ha. Toýuňa şeýle kadasy, Öňden gelýän ýodasy, Orta gelip küşdüp sen waý, Öýlenýäniň ejesi.